Biz öz medeniyetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza owunmagy haklydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Çağalykdan aşyk aýdymy sazy, ustadlardan tälim aldy Ataway. Aydymlar öwrenip täzeden täze el onun alkyşyny aldy Ataway. Akyrın çağan meňdiyally, joşun hadarın deňdiyally, kalbyň şirin arzuwlardan noludy, aydym bolup ýyly söýdüm Ataway. Ýylymyň, ýurdumyň bir merde boldum. Beýik ustadlaryň şagirdi boldum. Aydym saz äleminiň ägirdi boldum. Ustad bolup ýyly boldum Ataway. Ataway Çarguliýew, Türkmenistanyň halk artisti, Magtymuladyň naky halkara bayragynyň eýesi, meşhur aýdymçy, estrada ýolunyň sütünleriniň biri. Ataway gysga, emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyny ösdi, kämilleşdi. Hergerekki estrada ýoluna geçirip ýerine ýetirýän halk aýdymlaryna öz möhürni goýup, dinleýije özüniň jadylaýjy täsirini ýetiribilýärdi. Oň sesi diňe bir öz ýurdumyzda dälle, dünýä ýüzünde ýanglandy. Dünýäniň iň meşhur BBC, CNN, MTV, WDR, Deutsche Welle, NTV, ORT adly teleýaýlymlarda çykyşlary, meşhur studiýalaryna ses ýazgylary ýazylan lazer diskleri, Tavariş Pesniýa, Aziýanyň sesi adly halkara bäsleşiginiň ýeňijisi, Altyn Kamerton festiwalyna aýdym-aýdyp, özara bäsleşen müňlerçe aýdymçyň arasyndan saýlanyp, saýlama aýdymçylygyň dokullugyna düşmegiň höttesinden geldi. Ol özüniň akbalyny sungat diýilen jadylaýjy gudratyň üýtgeşik dünýäsine bagşlapdy. Sunngaty bagşlanan akbal. 1958-nji ýylyň 3-nji oktýabrynda Köpetdağ etekläp oturan Aşgabat şäherinde Çargula galan maşgalatynda doglan çağan çirkin sesi tämiz güýz paslanyň arasy seherini böwsüp gitdi. Çargulaga maşgalatynyň 5-nji çağaty bolan bu oglanjyga öz atasyny hatyralap, oňa Hojanadar adyny dakýap. Çargulagaň ýyl içinde Hojanadar Baý ady bilen tanalan atasy öz döwrüniň sahawatly adamlarynyň biri bolupdyr. Çargulaga da öz oglu Hojanadara atam Baý, Baý atam diýerken, şeýdibem Hojanadaryň ady öz maşgalatyny hemde obasyna
soňlugy bilen tutuş il arasynda ataba ýady ýörgünli bolýagaly berýär. Netil daragty barada söz açylanma, häzirki zaman türkmen poeziýasynyň beýik sütunlarynyň biri şahyr Gurbannazar Ediýewiňem bu daragtyň şahalaryna galtarşýanlygyny belläp geçmek ýerlikli bolsa gerek. Atabaýyň mehriban käbesi Güljahan naýdan kakasyna Ümmü daga diýer ekenler. Ümmü dagaň aýaly Niyazgülden 5 şaga. Kuly, Eri, Gommat, Kerim, Nuru bibi dünýäge inýär. Emma başdaşynyň aradan çykmagy bilen ol ýaş şagalaryny etewan etmek üçin ikinji gede öýlenýär. Ümmü dagaň ikinji aýaly Oltokdan bolsa 3 gyz: Güljahan, Aýjahan, Maral dogulýar. Atabaýyň ejesi Güljahan naýdan ene başga dogany Eri dagadan türkmen edebiýatyna öçmejek ýygyarlaran Gurbannazar şahyr dünýäge inýär. Şeýlelikde öz ajaýyp şagyrlary bilen ýürekleri ýol ýatan Gurbannazar Ediýew bilen gaýtalanmajak şirin lawzy bilen köňülleri ornan Atabaý çargulyp daýygen bolýarlar. Atabaýyň çagalygy ulu agdy bir maşgylada şadýan geçýär. Asly galjaň oglan özüniň üýtgeç häsiýeti, çakkan hereketleri bilen deň duşlaryndan tapawutlanýardy. Oň bir hereketleri käwat garagollugy da getirýärdi. Öýümizde çylpy çağalardan Lokman tanjymyşyny geçirmän gelýärdi. Hemmemize geçirdi oyunu Atabaý tapamda. Oňa da etmedi. Ay gözleýär tapamda. Ahira gitdi Lokman ay bolýar taýyn gedekde. Olar gitdi ona tuğla düýrüne harlaň içinden çykýarda. Ene menni. Sebäp bolýar. Çağalyk ýyllarymyz barada aýtsam, Kakamyň Bäşim Gurbanow diýip artist dosty bardy. Ol Kakam bilen bilokansyň mehmançylyga kän gelerdi. Bir günim Bäşim Kakama çary, bize telewizionyada çykyş etmek üçin çağa gerek boljak. Senem töleme çağıjyklaň gatşahanna aýdyma hinglenip ýörenem mar eken. Ruhsat berseň äkedip gözden geçirip göräýeli. Eger sinagdan geçip bilseler öz başlaryna bir gepleşik bereriz, diýdi. Kakamyň razylygy bilen maşgalamyzdan ilkinji bolup Atajan şu wagtky Türkmen radiosunda berilýän Gyzylgasty adly çağalar gepleşigine çykyş etmäge başlady. Atabaýjan marada gurrunga başlasam, men 1958-nji ýyldan başlamaly bolýar. 58-nji ýylda men 1-nji klasga gidip başlanymdan men radioda berilýän çağalar gepleşigi Türkmenistan pioneri radio gazetini alyp barýan boldum. Edil şu döwürlerde men ýadyma düşenok Saha diýip 37-nji mektepden bir oglan geldi. Soň Murat diýip bir oglan bilen şu gepleşik alyp bardym. Onuň 4-5 ýyldan soňdagy Atajan Sarıglyf geldi. O da 37-nji mektep oturun. Oglan ýöne idi şu wagt o da mektepde okýar. Şonu bir ýanky gepleşigi alyp baramyzda arasynda çağalar üçin radio oýunçyklar bolýardy. Şonu bir de mektep okuwçylary ýa-da has kiçirek çağıjyklaram gerek bolýardy. Edi şu wagtym Atajany meňim jigim bar, menem şonu getireyni diýdi. Bir gün gepleşigi ýazyp oturkak Atajan bir oglanjygy ýerine tirkak getirdi. Bu düýünçe, horja,
bir owadanca, ulluqan ödülce, meherlice bir oğlan bilen geldi. Hemen bir jigim getirdim. Şuna da bir rol jagat berseňiz, şuna barlak göre elliydi. Bayram Murvanan oyun marada ama gurrun verdi. İdenenim ödünün yerine getirmeli rolcuğunu düşündürdi. Yadı başladı. Atabaycanın gide gelinne Bayram Murvanın görködün rolünü düşündürsünün beter bir şiili yankı çağa meňdeşdäl hereketler edip bir wagtdan bäri egem oyunu oynap ýörenýäli. Şeýle bir oynadygy şowun her kim radioda da gurrun etdiler. Redaksiyada da gurrun etdiler. Hawa çağalykda tätin zehini bilen hayrana goýan Atabay 1965-nji ýylda Aşgabat şäheriniň 37-nji orta mektebine 1-nji klasa okuwa barýar. Şo ýerde 6 ýyl okandan soňra kakasy çarulagan Şowatky Gäwers raýonuna işe geçirilmegi bilen 1971-nji ýylda Sowet Türkmenistan kolhozunda, ýagny Gäme obatynyň 5-nji orta mektepde okuwuny dowam etdirýär. Şeýle-de çarulaga şo ýyllar raýonyň Şowatky 9 Aşgabat komissarlary adyna savhodyň ýa-da Akbuğda etrawynyň Watan Daýhan birleşiginiň medeniýet öýününe zähmet çekýän Gelli Yanar bilen gatnaşyp başlaýar. Şoň netijesinde Gelli aga dostunyň haýyşy boýunça ýaşajyk Atabaý şägirtligi alyp Aýdymsaz urundan tälim berip başlaýar. Şeýdip Atabaý mektepleň arasyndaky geçirilýän bäsleşiklere gatnaşyp urýar. Oň halk köpçüliginiň öňünde ilkinji ýerine ýetiren Aýdymy "Men güneşli ýurdun ogly" diýen aýdym bolup dinleýijileň göwnünden turýar. Atabay, bize şöyle bir soru geldi. Siz öz halipaňyz diýip kimi tutunýaňyz halipaňyz barada gurrun beräýsiňiz. Biz halipamyz diýip bizden öňde geçen hemme aýdymçylar, beýik aýdymçylar öz halipamyz diýip tüýäs. Başta mektep ýyllarına gelýän diýip bir öz halipam bardy. Mektep ýyllaryndan soň men Öwüdel Tekaýewiň Ardu atly ansabyna işe girdim. Öşünde öz halipam diýip Öwüdel Tekaýewi soň bir näse bagışladanlar öz halipam pazar edýän. Bizim Gäme medeni döýüp 1967-nji ýylda açyldy. Sondan soň biz her türlü gurnoklar gurnap, owamyzda aýdymçylary, sadanlary ýygnap, teperowasyonlary üýşürerdik. Şeýdip hem ýörüte konsert programa gurnardyk. 72-nji ýylda Gämeň Nowr 5-nji orta mektebinden okuwçy ýygyna ýörüte komissiýa bolup öz işgärlenmegine barıp toplamyzda ýaş oglanlardan, gyýlardan aldyk. Sonda bir içinde hazam şeýle dehinli ýigit bardy, olam Atabaý bolup çykdy. Atabaýym şu bäriki medeniýet köşüne çağırdık. Onu sondan sonra ýörüte grafik bilen ol bizim medeniýet köşümizin iň bir dehinli aýdymçylaryň biri boldy. Oň tüweleme ýaşlyk gowy Mahmal owady bardy. Atabaý çağrıly bilen tanışlygymy ýer başlady 70-nji ýyl şu mektepleň arasynda aýdymsaz bäsleşigi diýen ýaly şäherge geçirýärdiler. Bizim mektebimizde de gelýärdi beýlek mekteplerden biz barýardyk. Akordeon sazuralyna çalýar, öwüz men dep sazuralyna çalamsaň şu Gäme mektebine geldik. Şol mektepde de ne o wagtgaty tanışlygymyz ýokdy Atabaý bilen. Ne bir ýynseden uzynra oglan şu Annewerdatdan soň dillenlälem yine bir gijeler diýip bir aýdym aýtdy, 2 tane aýdym aýtdy da, aýdan aýdymlaryny gowy ýerine ýetirdi. Gowy sesi bar. Bizem öwüdülen biz özüne sadanyna gelişiň Atabaý bir maslaha dedeli, aýdym aýtsa bizem ýanyna saz çalyp bir işledek, bir topor döretsek diýip, şeýdibine Atabaý bilen gurlaşyp, Atabaý şeýle topor döredip, şeýdip işledek, aýdymy öwrensek diýsek bulam höwesli, o bolýa diýip. Şeýdibem höwesçiň aýdym sadanna bolgyna topor döretdik. Şondan soň aýdym sadlar işläp öwredik. Atabaýyň özi Annewerdatdan soň ýoluna ýykyn edip şol aýdymlardan işläp öwredik.
Beyk aydımlar da olan haydi yeni tanıdan ama o aydımlar. Son bir de orolli bir estradada ödeli tek ayben vardı. Onun bir oğlu bir ödü başına oğudan. Onun taral çalı uğradı ödü. Şöyle uğradı. Yoldan dik durmaydı ya da şeyle. Bizim tanışlığımız Atavay bilen çağılığımızdan başladı. Mektebe bile gatnaw guradyk. O mektepde okap ýorkak şu gäme o Medine döýünde çepere öçüňiň topor düzüldi. Bu toporda 2 bol bile gatnaw guradyk. Şonu Medine döýde aydyma başlanna aydymçylaryň biri gelip bul aydym beýlaýdydan ok diýip elindäki aydymly kagazy ýertipdi. Şonu gözüne ýaş aýlap nur berdi. Men o aýdy bilem okmy dost. Näme üçin beýtdi meni? Men aydymçy bolup bilmenmidi? Atawajan sen aydymçyň aňyry başy bolarsyň. Sen tuwleme sesiňem bar. Öz labydyňam bar. Aydym aýdyşyňa söz ýok. Aýt dostum, aýt ýa-da ýol ýok. Indi diňe öňe git. Aydym aýt Atawajan nipdim. Ataway aydym aýdanyna şo wagtlaram bir sesi mulaýym, yumşak, bir zehin daş ýarýat da bir şol Muhammed diýip şo döwürde o Medine döýüniň çeper ýol başçysy bardy. Akordeon çalýardy özüm. Şol bir zat görkezse ay bize görkezdenine bir 4-5 gedek görkezdenine alýan bolsak Ataway şonu bir gedek görkezdenine gün ýerinden alyp göterýär da. Soňundan şo topordan hor ansambl düzüldi. Şol hor ansamblına da solist bolup Ataway aýdym aýdýardy. Şo döwrüň öňe gidýän aýdymlaryny, şo döwürde aýdylýan aýdymlar şeýle şeperlik bilen ýerine ýetirýärdi. Ne şey dip ýaşlyklaryny mektepde hiç bir oglan bilen ya bir muallimleri bilen ya da beýle kadamlar bilen söwüşmezdi. Seherçe bir çäremiz bolsa gözlenip görendir. Atawajan nirde 2 sagat 3 sagat aýdym aýdyp berdiýse bor muallim şo diýişi aledem sowup bererdi. Ataway Çargulyw özüniň çağalygy, ýaşlygy, durmuşyny ýatdy galan wakalary barada ýatlamalar ýalypdyr. Şo ýatlamalar depderine özüniň aýdymçy hökümini ilkinji gazanjy barada şeýle ýatlaýar. 1970-nji ýylda, ýagny ýaňyn mäşäşamda tanşlygym men toýa aýdym aýtmak üçin gitdi. Şonu maňa toý düýünçüni sowgat berdiler. Dogrusy men uly tolgunmak bilen düýünçü açyk görsem, içinde 50 manat bar eken. Şo men ilkinji gazanjym bolupdy. Öýe gelip pul ejime berdim. Käbem ýüzüme soragy seredip, "Oğlum, bu gatykän pul nirden aldyň muny? Ya ogurladyňmy?" diýdi. Men, "Ýok aja, toýa gitdim. Şol ýerde toý sowgat diýip berdiler" diýdim. Ýöne men bu jogabym bilen ejim kanagatlanmady. Soňra meni ýene bir toýa gitdiler. Ol ýerden hem maňa pul lupdylar. Men bolsa bu pul kakyma getirip berdim. "Oğlum, bu gatykän pul nirden aldyň? Ogurluk etdiňmi ýa pully kart oýnadyňmy?" diýdi. Hakykatdanam şol löwürler oglanlar 3 pully kart oýnardylar. Men özüme aklajak bolup ejime beren jogabymy aýtdym. Ýöne kakym men jogabym bilen razylaşmady. Ömrüni çerişleri daralaryny işlärdiň, indiki gitjek toýumy öňünden bilip, ýerimden barıp men toýdan alyp gaýtdy. Ol ýol boýy maňa biziň neslimizi aýdym aýdyp başçylyk eden ýokdur. Innem bolmaz diýip käýdi. Kakymyň häsiýeti zawun bolansaň, eger diýenini etmeseň, berkçe temmi beräýmesem bardy. Şoň üçin men çynym bilen gorkdum. Şeýdirem, seher salym onuň kizine gaýtmaly ýüregi dugdum. Ýöne, zehin kärine bolan söýü adamyň dek ýatyrýanlarlarda. Men şonu da aýdym sady höwet edip, bir ýerde aýdym aýdylýan, saz çalynýan bolsa, hukman öýden gidilýän gidip şolara goşulşardym. Ahyry kakam aýdym sady bolan höwetimden el çekmejegim diýendan soň men öz erkime goýdy. Maňa bu ýolda esasy gollaw gören mehriban käbem boldy. Ejim maňa köp ýerde arka durup, kakamyň azabyndan käýän orapdy. Ataway, siz aýdymsaz älemine nähil geldiňiz? Şo barada gurun beräýsiňiz. Aýdymsaz älemine her kim öz gelişi birrak mukadiýan, şo kiçilikden aýdymsaz gowy berýärler. Kiçilikden şo toýda edilýän aýdymlar bardy.
radyolarda, televizyonlarda goýberýän aýdymlar bardy. Şunu höwes edip şu toýda çyksak, aýdymlar aýtsak, konsertler berdik diýip şeýtdir ikinji klasdan başlap şu maýdasenli aýdym saýaryň muştagy bolup gelýän we käbir ýagdaýlarym boldy. Kemal Boňsulardan dilenip sabıra alan ýok. Boňsulardan dilenip almaýan gaýdylan wagtlaram bardy. Kemal juk ýygyny ertip bilmeýän wagtlaram bardy. Hediyet boldun, dutar boldun. Sonra kakımda ýalbar. Akordeon alyp berdirdik. Onam döwdük ýygyny. Bir näse gorarlar şeýit geçdi. Ve mantufan alyp aljak bolup kakyň ejen diýenini köpürak etmeli bolýar. Ana hergede şu mektebe gaýdanda marozny pullya, ýene pullya şundan ýaganap bir mantufan edindik. 4 bolup. Şoň bilen toýlarda çyksaýdan öňkü bizden öňkü bagşylaň toýuny ýazdyryapdy. Koltuğumuzda mantufon, ýeňimizden mikrofon çykypdy. Aýolar o wagtlar ýazdyrmaýardy. Şeýdip 3-4 tan mantufonum döwdük. Hawa, şeýdip ýaşlygyndan aýdymsaz ýoluna baş goşan Atabay mektebi tamamlan ýyly, ýagny 1975-nji ýylda sadanyna ýollaşlary Ürsem Öwüz hemde Nur Muhammed bilen Gämi owatynyň medeniýet öýüne işe girýärler. Şeper höwçüňlerden ibarat bolan bu agdy bir topor etrapda şäherde geçirilýän bayramçylyklara, festivallara işe gatnaşyp başlaýar. Atabaýa sunugat ýoluny hasam kämilleşme üçin tejribeli halipa derurdy. Ol şu maksat bilen Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna barýar. Şo döwürler o ýerde Aşgabatdan salam, ardy uýaly aýdymsaz toporlar işleýärdi. Atabay esasanam Anneberdi attan soň aýdýan aýdymlaryna, oň döredüjülügine ýykyn edýärdi. Şoň üçin bu höwesi ony Aşgabatdan salam toporunyň çeper ýolbaşçysy Anneberdi halipaň huduryna eltýär. Bu arada Atabay şeýle ýatlaýar. Anneberdi bahyryň toporuny ýer bolman, Anneberdi bahyryň öýdi. Haýsy men öýdeli tekäň toporuny başdy. Şonun merem öýdeliň ýoly bilen, Anneberdiň ýoly bilen, ýene gowaşylan ýoly bilen hal haýdym aýdýan dutarda aýdýan maşylaňa barynyň ýolyny gatýp berýän. O döwürler näme? Doganlamam, jiglemem gaty kömek edýärdiler, bile daýdýardyk köplenç. Arhiv ýarygda görnüşi ýaly bolan wakany has içkin beýan etmek maksady bilen Atabaýyň ýadan ýatlamasyna ter salalaýyn. 1975-nji ýylda mektebi tamamlap, Nur Muhammed Öwüz üçin filarmoniýa işe girmekçi boldy. Bedilki filarmoniýa Anneberdattan ýany öz başlyk bardy. Ol şeýle tanymalygyna garamazdan ören kiçigini adam eken. Halipa men öňden tanýan ýaly özüni mahsus sadalyk bilen Atabaýjan, häzir sapar depçi gelsin, onsoň bir aýdym, ýarym aýdym aýdyp gör. Galan onsoň görüberýär diýdi. Uzak garaşdyrman saparaga da geldi. Menim saparaгаň dipde sadanlarlyk etmegine Güljemal bilen aýdym ýerine ýetirip berdim. Anneberdi halipa öz içki duýgularyny daşyna çykarmasady, onuň ýüz gözünden özümiň synaga zordan hütdeýlendigini maňdym. Men aýdym aýdyp bolandan soň ol üçin hümletdi-de daşynyň şeý diýdi. Umuman aýdyma höwesiň bar. Ýerine ýetirişiň boljak. Ýöne edil häzir mende boş iş orny ýok. Anha, törem bar, şonda ştat bolmak ihtimal diýdi. Bizem Öwüzül Tekaýewiň ýanyna göni barmaga çekin, onuň dosty Örümediň ýanyna bardy. Olam öňümizde düşüp Öwüzül halipanyň ýanyna eltdi. Ol şol wagtlar ady ýylçyny dolan ustady degişmä salyp ýüzlenýär. Öwüzül şu jaş oglunyň burunja agyna salyp erwe daýdana haw. Bir diňläp görsene diýdi. Halipa ünsürp dinledi. Görse öz aýdymlarynyň deň ýaryny aýdyp çalyp otyr. Elbetde göwünne ýarandyr da. Meni ýyşarly. 3-4 aý halipa meni ýaly bilen gastrol etdi.
atlar bağda gülleri bahar gelselale hakar belare lebapları oynayan yılın şanına lebapları oynayan yılın şanına. Şeýlelik bilen öwedgelli Tekäýewiň toporuna goşulan höwetçiň aýdymçy halipatyndan aýdym aýtmaklygyň iňçe ýollaryny öwrenip başlaýar. Ýeri gelenne bellek geçlek Atabaý Çargulyýewiň goşulan Ardu ansambly 1970-nji ýylda açylypdy. Bu topora 1971-nji ýylda goşulan Nurýagdy Tokaýew ustatlyk derejesine ýetip öz ýoluny tapmagy başarypdy. Atabaý Çargulyýew bu topora goşulmak bilen geljekki öýdi boluşly ýolunyň ilkinji gadamlaryny ädip başlapdy. Öwedgelli Tekäýewiň şägirtlerinden Nurýagdy Tokaýew hemde Atabaý Çargulyýew oň adawryny hasam bilende gallyryp, çeken zähmetiniň miwetini ýerine düşüripdiler. 1970-nji ýylda Atabaý Öwedel Tekäýewiň Arzu ansamblına işe girdi. Şu taýda aýdymçy bolup işläp başlady. Ondan bir ay ýarym töwerek işlän soň Öwedel Tekäýewiň öz sadanlary gastrola gidip bilmekde. Biri yaramady, biri ýa öýlenmi, bir sebäbe görä şolar gastrola gidip bilenok diýip Atabaý diýipdir, bir depçi bilen akordeon çalmaly boljak diýdi. Atabaýym men depçim bilen akordeonçym alaýar diýipdir, teklip etdir de Öwedel Tekäýew. Hanım an gelsinler ozy çalýarmalylar bolýar şolar alaýar diýipdir de. Hanım şeýit Atabaý begenip geldi, ýörüň şeýle nemes Öwedel Tekäýew dinlejek diýe, onuň şu sidem iş aljak diýe, onuň öwed bilen filarmoniýa bardyk. Taryny çykaryp ýa aýdymlaryny nemedip, ol şu öňünden bir çalarak duýdurup sady şeýit başlaganda Öwedel Tekäýew. Ay bidem şeýit o da adetdi gönne öwed kimi çalyp berdik, bir kişan aýdymyna. Onuň diýdi, ay bolýar şu kız bolsa bolýar diýdi. Bidem Öwedel Tekäýewiň aýdymlaryny giýje uny ürjedip öwrenip ýöremseň kyn düşmedi. Şeýdi ben bidem şu Öwedel Tekäýew bilen işlemek nesip etdi. Öwed kimden işledik şu taýda Öwedel Tekäýewiň Ardu ansamblyna işe giremizde Atabaý ýyza durup tar çalýady. İkisana aýdym aýtdyrýatdan Öwedel Tekäýew. Şu ikisana aýdymyny aýdar, soň ýyza durup tar çalýady Atabaý. Ýaşdekin Atabaý Çargulyýew Hakamyň döredin toporuna goşulmak bilen Hakamyň şägirdi bolup kän aýdymlaryny aýdyp halka ýedir berdi. 1970-nji ýylda Terkerler öýünde şu konsert bererlerinde Atabaý Çargulyýew taryny öýünde goýup gelipdir. Onuň hakamy burun berdi. Onuň Atabaý taryny halypy sen taryny şalaýla diýip şoňa burun berdi. Hakam şart gurlanmışdy da goş dilinde gurlaýan ýa şart gurlardy. Taryny çalmaly sen bu taryny. Tak tutup Atabaý Çargulyýew öz taryny getirip onuň ol öýde urun berýär. Biz onuň taryny berip çaldyranymyza gysganamyz ýok. Öz taryny her kim öz çalýanja, bilýänje zatlary bar diýip şeýdip hakym gurrun bererdi ýatlap. Terihasın pis görüner, bir hulku söymeni Biz şu ýerde wakalardan az kem öňe gidip, oň 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna
täzeden gämi obotuny işe gelennäki ýazan terjime halyna ýüzleneliň. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojaluk institutuny okuwa girdim diýip ýazsa-da, hakykatda ol 1976-njy ýylda şowatky Maksim Gorki adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Ykdysadyýet fakultetine okuwa girýär. O ýerde bir ýyl okandan soňra käbir sebäplere görä okuwny wagtlança goýmaly bolýar. Ýöne şo bir ýyl oň üçin ykbal kesgitleýiji ýyl bolýar. Ol şo ýerde geljekki hemraty ýan ýollaşyny tapýar. Çarkuliflan maşgalatyna 1977-nji ýylyň ýanwar aýynyň 27-sine Ataway bilen durmuş gurduk. Ataway kiçik göwnlü, ýüregi arassa, sada, bir şadyan oglandy. İlkinji perdendim Ahmetýar dünýä indi 77-nji ýylyň aýagyna, ondan ýygyanyna Muhammedyar oglum dünýä indi 79-njy ýylda. Onuň gyzymyz dünýä indi Selvinýar 81-nji ýylda. Wada oglum 86-njy ýylda dogulýar. Şeýdip agzybirçe ýaşap ýördük. Ataway näme halipa şäherlik ýöredip öwedel tekän ýanyna boldy. Bir ýyllap soň ýanyna bolup köp zatlar öwrenip onun 76-njy ýylda da ýene biziň gämimize medeni öýüne geldi. Ya masalan ýene biz onu çeper olasy edwarlar. Ol tuwalyma sonuna ýem öwedel tekäkden öwrenen bir topar aýdymlary öwüşün berip şeýle bu aýdymlary öwüş çykartdy. Aşgabat okan ýyllarymyz Beýeş Nuri bilen bir bagara bardyk. Bagara barsak ben sen dedi, bayram geldi, onu kakan aydımları aydıp dur, bir dinlerli, sudan yanına vardık. Ölüme 4 sene aydımları bilip bilmedim ben şu. Kakım aydım, kam ettim. 4. aydımda bir Maktum Uli'nin bir koşutunu, kakamın yigide diyen aydım var. Sonra bir Bokurdok'ta ediyen tiltimleri var da, ho ovalandırıp. Hayyaman öğüt hevesleri yaksınarı bir söz besro. Yürüyüşünü yanlış basır, yanı don gıymenin don. Ay, ho diyen yerler var da. Onun sonunda bir de kakımızın ayısını köp dinlep göremizsin. Ataway Halipa başkara gitti. Sonra usatlar şey ediyor. Onun sonunda şu 4. aydım yakıyı aydımında tanıyıp şeydim onun son bir kaldı. Havadan ayrı düştüm yağlar ne deyin. Kabatının tiyi bilen yürek bağrım gädeyin. Geldirsen de yedim eller birlevinden kanayın. Malım mülküm dünya malım var mı dar babadan. Hawa aýdymsaz älemine tutuş ödünü bagş eden Ataway okuwuny dowam etdirmekligem hiç haçan ýadyndan çykarmaýady. Şoň üçin ol Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ykdysadyýet bazasyna Halk Hojaluk institutunyň açylmagy bilen 1979-njy ýylda hasaplaşyk hasabaty hünärine okuwuny täzeden dikeldi. Bu arada ol terjime halyna şeýle ýazýar. 1979-njy ýylda Aşgabat şäheriniň Halk Hojaluk institutuny okuwa girdim. 1981-nji ýylda okuwun gaýwany bölümine okuwmy geçirip, şo ýylam kalhodymyzda çeper ýolbaşçy bolup işe geldim. Şo ýyllar Atawaýyň gaýbany okamagy bilen özüniň esasy ýüreg urgusy bolan aýdymsaz bilen meşgullanmaga wagty hasam köpeldi. Ol özüniň döreden çeper höwetçilerden ibarat bolan toporny 80-nji ýyllarda ustad kompozitor Abbas Mämmedow çagyrýar. Ol toporda klarnet hemde gitara saz guralyna saz çalyp çykyş edip başlaýar. Öň aýdymlar dep, tar, akordeon, klarnet saz gurallaryna ýanglanan bolsa, inni bu sazlaşyga gitara saz guralynyň owazynyň goşulmagy bilen köp aýdymlar täzeçe öwüşgünne owazlanyp başlaýar. Esasanan bu ýyllar Ataway owalky aýdyş ýeňini hasam kämilleşdirip, aýdymlary özçe ýerine ýetirip başlaýar. 1981-82-nji ýyllarda şowat Ataway Halipaň bir ýazgysy çykdy da ilkinji ýazgylary bolmaly. Şowat şu sen üçin ýene aýdym, aýgydyk balyaman eken. Şoňa çelli misal öwedgelli Halipaň aýdymlaryny şoň ýolundan aýdan bolsa, şondan soň eýýäm Ataway bagşy.
şonun öz ýolunu alaga diýip başlatdy. Yayladan geçti göçüm Gül olmana karatsın Ak yayladan geçti göçüm Gül olmana karatsın Atavay barada ýatlamalar meni ýaşlyk ýyllaryma alyp gidýär. Biz onuň mustaqlary, onuň toýlarda çykyş edýän ýerlerine giderdik, aýdymlar dinlerdik. Ol döwürler başlar ýürütip toý ýerine bezer goýulan tirkekleriň üstüne aýdym aýdardylar. Ol döwürler ýadyňa düşýän bolsa Vesna, elektronika, romantika, barif adly elle götürilýän magnetonlar bolardy. Biz olsa Atavay başyň her toýda çykyş edýän ýerlerine gidip her bir aýdymny ýag ederdik. Ol ýerde diňemenler muştak oglanlar kän bolandan Türkiýeň öňünde magnetondan ýana yer ýokdy. Aýdymlary öýsü ýerine ýetirip täze tilsinler goşmagy Atawaýyň adynyň ýylysyny dolmagyny ýetirdi. Masal üçin sen üçin aýdym aýdanyna çekimlerine ýokary ölentipdi. 17 sekundlar çekme ol bizi hayrana galýardy. Biz üýşüp oglanlar bilen tä 17 bolýança saýatyň sekundlaryna seredip hayrana galardyk. Onsoň Ataway halipa gatyp pesbel adam käçirli bolansoň kä oglanlar plan aýdym aýdyp berýärdi, şol aýdymy şu toýda öň aýdan hem bolsa gaýtadan uly höwes bilen öz mustaqbal üçin aýdyp bererdi. Esasanan biz ilkinji albomdan bu derdi Yar meniň neýlesin enem aty aýdymlary gaýşyk ederdik. Ataway 1984-nji ýylda Halk Hojalyk institutyny tamamlaýar. Ýöne oňdurmuş ýoluny seljereňde esasy hünäri boýunça işlemän, ol özüni durmuşyň baş ýörelgesi bolan aýdymsaz älemine bagş edýär. Ol şo ýylam Güneş ansamblyna işe çagyrylýar. Ataway Güneş ansamblynyň hataryna
professional sunwatun çalşarımlı usullaryny öwrenýär. Köp sesli ansambla sesini goşmagy ele alyp, dürli saz nüanslaryny öýleşdirýär. Ataway bu toporu bilen Moskwa şäherine gastrolo hemde ýürüýti ýadyg etdirmäge diýär. O ýerde Moskwanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň sadanlarlyk etmeklerine bir näçe aýdymlaň ýadyg edilmegi, oň akbalyna iňmir ýatdan çykmajak pursatlaryň birini öwürlýär. Soňra Ataway 1985-nji ýylyň 1-nji oktýabryna Gämi owasynyň medeniýet öýüne işe girýär. Hemde şo ýerde Älim goşar atly aýdymsal toporuny döredýär. Bu döredilen topor Atawaýyň hemde zehinli sadanlaryň ýerginsiz zähmetiniň netijesinde professional topora öwrülýär. Şeýdibem kem-kemden Älim goşar vokal instrumental ansambly türkmen halk aýdymlaryny estrada sunuwatyny täzeçe öwüşgünni halka ýetirip başlaýar. Türkmeniň estrada aýdymsal sunuwatyny bir 3 müzik ýyl goýup türkmeniň billili adyny alan Türkmeniň estradasynyň 3 müzik parrak kıldy. Ataway Çarulif hakda ýatlamak hem bir tolondurjy, hem buýsançly, hem bir jogapkärli. Elbetde Ataway Çarulif ýaly başyňyny saz çalmak ullukan derece. Men özüm bagtladym hata edýän. Şunu buýsançly belliljek. Yani Türkmen estradasyny ýyl goýan halipalarymyzdan estrada başlamyzdan Ustad Bagşymy Nurat Tokaýew 1977-nji ýylda Türkmen Döwlet Filharmoniýasyny Çınar aýdymsal toporuny döretdi. Sonra men şu topora sadan bolup işe başladym. Nurat Tokaýew ile şu dürlü aýdymlar ýerine ýetirdik. 1980-nji ýylda Ataway Çarulif täze bir topor döretdik. Yani Älim goşar oň düzüminde belli sadanlar Saba Artyk, Nur Muhammed Bawaly, bas gitarada Kakıcan Hocukay, Esen Jangayev, Gäme owasyny klub bady şonu topor döredip düýpli işläp başladyk. Yani şu döwür bizim döreden aýdymlar muştaklar bilýänler sallanıp geçdiğin aýdymy 3 topor bolup ýazdyk. Ýagylar ýoly tündünde Konovaylıyım sallanıp geçti. Almayağımdan nâdet birinden ağlım eldenlerin testire gitti. Osbileli kubyara sarıdetine Osbileli kubyara sarıdetine Cellakılları zanarmanın kattına Akmarını akmayanın üstüne Her gibi üstüne Bir günü başını çekti de gitti Akmarını akmayanın üstüne Her gibi üstüne Bir günü başını çekti de gitti Gününden tejribesi artyp hasam kämilleşýän bu topor täze aýdymlary işläp repertuaryny baýlaşdyrýar. Olaň erjelligi, gözlewleri netijesinde täze işlenýän her bir halk hemde estrada aýdymlary dinleýijiler tarapyndan gözgüne garşylanýardy. Esasanam Togrulyk, Sabo Artykowyň getiren Vakodro saz uralynyň kömegi bilen aýdymlar özü bolşly hende ýanlanyp başlanýar. Şo döwürler telewiziýede geçirilýän täze agşamyna döredüjülik adamlarynyň döredýän täze eserleri, aýdym bolsun ýa bir sahne eserleri bolsun, halk köpçüligini hödürlemek kadaý urulypdy. Olaň 1985-nji ýyldan 1986-njy ýyla geçilen Mawy Işık täze agşamyny aýdan ýrakda durma diýen halk aýdymy, şo ýylyň iň meşhur aýdymy bolan bolsa, 1986-njy ýylda sallanyp geçdi.
1987-nji ýylda Akgüllü maralym diýen aýdymlary halkyň töýgüsini gazandy. Ben ölüm gelin gülüz maralım benim eli dostlarım ardım aydan sizlere benim ardım yeterim vay olmasın Allah'ına ağzın pozu verdi topu şeyler bir de benim canı tatlının kulun aydan Tutmetin ya peykır karından bağrım yırtır Taçılara boy verdin vay bir arız boydun aldır Kabın boy verdin cemalin alem tutur Kol cemala aşık men vay boydan önmeter Gelen nurullar khandar bollu güller halam gelen geyler akıl maralme Atavay bir Türkmenin beyi oğlu. Bir şu estradna aydımlarda bir hili öňüne düşýän ýok diýsem bolýar-da. Şuň kunna Atavay'ı bizim halkymyz atküýtýär diýip biljekde arkaňy biljekde şol. Atavay men onu tanamokdum. 74-nji ýylda Moskwa okuýardım. 80-nji ýylda doktor gelimde. Soňra bir ona varyan, buna varyan bir hil. Sen Atavaýyň agasymy, sen Atavaýyň agasymy diýip bir hil ýüregime düşürdiler. Atavay kim kän? Atavay diýerler. Diýip onu bir uğruna çykyp ahyry bir gün doşduk da bir tanış boldyk da etdik. Doğrudanam şu Atavay maňa men diýen ekenne. Bir köçelerde afişalary dur, asylgy dur. Hemme seredýän bir hil taşlarym Menim utork gelemde taşlan burun da mun ýaly ak däl. O mahal ütköşükdi de Atawaýyň şoň ýaly burun taşlary bardy da. Ondan şu bir çykyşyny gördük. Sirkde çykyş etdi. Şonu bir gyýgyranyna iki ökülüp tawr diýdi şeýle tüýşki diýdi. Ýene de inni gyýgyryny ýene de ýygyna gelýärdi iki ökülüp. Men onuň ötürni ýanynda kaýdýan bir Aybegden sesdiňe bokurdağından gelen şu davandan aýdýar bir sesip. Şoňa şo wagt şeýle baha berdim de.
döredüjülükde her bir işleyen günü, ayı, ýyly, ýatdan çykmajak pursatlara baý bolan Atabay şo ýyllarda döredülen 2 bölümden ibarat bolan Garabägüller adly telespektaklda ýerine ýetiren aýdymlary çeper keşbiň üstü bilen mawy ekranyna öz ornuny tapdy. Sana olan sevgim elimden giyindir, dağlardan belittir, denizin çuңdur, egertin yılgırsın, günüm nurum sen. Yüreğime bağlıyarım sen. Bırakmak beni yetirdi Şanil amana Bağmak çeledi mihani Düştüm ışkı ummana Şeýdip döredüjülük gadanyna gaýnap, kämillik derejesine ýeten Atabay Çargulyýew, ýurdumyzda täzeçe bir öwüş gününe geçirilip başlanan ilkinji bäsleşikleri de gatnaşýar. Ol 1989-njy ýylda diýarymyzda ilkinji gezek geçirilen Ala gaýşly 89 adly bäsleşikde Ýazgül diýen aýdym bilen birinji orna münasip bolýar. Halipalar halipasy Sahy Jebbarowyň aýtmagyna görä, bagşy bir guş bolsa, tadanlar on ganatlardyr. Dogrudanam Atabay Çargulyýewiň ustat bagşy bolup ýetişmegine edberelli tadanlaryň hyzmaty görän uludur. Ol öz ýatlamalar depderine dürli döwürlerde bile işleşen tadanlaryny hoşallyk duýgusy bilen şeýle ýatlaýar. Men ýerine ýetiren aýdymlarymyň halkyň sevgisini gazanmagyny elbetde sadanly dostlarymyň zähmeti gaty gululur. Men munuň üçin Öwür Murat Taşşyýew, Nur Muhammed Babalyýew, Rüstem Döwletow, Nurud Memmedow, Ýolman Amansarýew, Abbas Memmedow, Sab Artykow, Esen Jangaýew, Hakberdi Hudaýberdiýew, Kahyjan Hojaqaýew, Hakberdi Allamuradow, Sergey Sanko, Yevgeni Nachevnha, Çary Hekimow, Gurban Gurbanow, Gasan Memmedow, Sabir Rızaýew, Arslan Babaýew, Mikhail Çarýew, Rişat Şafiýew, Orad Babaýew, Anol Babaýew, Gurban Babaýew, Azady Meredow, Alyas Rejepow, Guseyn Memmedow, Mikhail Lugunsow, Baymurat Merdaliýew, Batyr Attaýew, çyn ýüregimden hoşallygymy bildirýär. Men şu sadanlardan köp zady öwrendim. Bu sadanlaryň çalýan sallarym öz häsiýetlerini gowapdyr. Bulyň saz gorunyň hemmesini öwrenmek mümkindir.
Ýöne hersi öz başyny gyzykly. Bir halk sağlaryny ökdörde beýlik sözleri vay aýdymlar tapýarlar. Hersi öz mulaýym, hersi öz owdan. Ataway Halyp aýdylanlar ol mene 20 ýyl bolaýjanyň dugzamek boldukda el-ele berip işleşdik. Men onu kän atlara uranım. Kän ýyllar toýda bolup, o döwrüň toýun kynçylygy 6-da başlaýa toý, taňdan 4-de de gutarýar. Onu en kyn zady şo. Onun günne toýa gitseňem kyn bolýar sana. Diň zamanmal. Onu giýje günniýden gidilýärdi. Giýje 4-de çen salsaň birazjyk ýatýan, turýan toý ýerinden onu ýerden 9-da ýene başlaýar bermeliler. Öýlen çösen. Sonra biz ýaşam boldyk, ýadajak boldyk, ol ýadamazy. Gaýrat edin oglanlar. Halk görýär bitmeli. Şägirtlikden halypalyga ýetişen Ataway ýaşam bolsa, döreden öz bolşly ýoluny erjilen şo döwürler sany barha artyp urýar. Olaň içinde aýdymlaryny ýazgylarda diňläp, bir näçesi bolsa, özlerini oň şägirdi hasaplap ýanyna maslagada gelýärdiler. Olardan Aman Murat Agaýew, Hoja Murat Ataýew, Juma Uradow, Begenç Aşyrow, Nuru Şatgulyýew, Atty Hojagulyýew, Çary Berdinýadow, Kakajan Kakajanow, Röwşen Halliýew, Gurbanberdi Çerkedew, Röwşen Aman Nurdiýew, Juma Murat Galyjew taglary ýatlamak bolar. Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyýew ýatlamaly bolany o barada o hakda aýtmaga gaty kendat bar. Men 1987-nji ýylda 1988-nji ýyl aralykda Ataway Halypa bilen Gäme owasynyň medeni döýüni işlemek maňa da mesir etdi. Ataway Halypa adamkärçilikli, gaty gowy adamdy. Şu elinden gelse kömek ederdi. Ondan soňra bir aýdym bardy, her bir aýdymyň bir plan sözleri bardy. Düşünmeýän soraňdy. Şonu aňarsy bilen düşündirip aýdardy Halypa. Ataway Halypa 89-njy ýylda ala gaýşly 89-nyň ýeňijesi boldular. Baş bayragyny Recep Bulogowa berdiler. Birinji ýerem Ataway Halypa berildi. Onuň bir ýyldan ýene 90-njy ýylda ala gaýşly geçýär. Siz taýyndan beriň diýip Ataway Halypa Aman Murat Kemide görkezme berdi. Onuň bir ýyldan soň ala gaýşly 90 geçirli ýene. Bunu da mena baş bayragyny aldym. Grand Prix bayragyny Aman Murat Agaýew birinji ýer aldy. Onu Ataway Halypa rahmeti isatyny diýen ýarlar. Şoň rahmeti bolmadyk bolsa, bize kömegi bolmadyk bolsa, o zatlar berken bolmaz.